Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Bugün sizin bilen kiçirak bir ildeşimizin paylaşan maglumatny paylaşjak. Xitay bilen baglanyşykly gurrun açjak bolýan şu taýdan. Bir Xitayly o yurdumuzda, bir ýani biziň yurdumuzda bir Xitaydan beri gelip üýtgeşik bir neme edipdir. Indi muny gurrun beren menim owadaşym diýip hasaplasak bolar. Meniň ýaşaýan töweregimden, dostluk Lewap velaýaty dostluk şäherçesine taş töweregindäki owalardan biri gurrun berýär. Ýyl 2013-2014 aralygy Xitaylylar Tellimerjen diýip bir ýer bar. Özbegistana serhedine ýakyn bir ýerde ýerleşýär. Tellimerjen diýip bir çölüň içinde. Şo taýda da Körkak diýen bir ýer bar içinde. Körkak. Körkaky men gidip gördim, bir uzakrak ýer. Ýolsuz, köçesiz. Bir 3-4 saatda gidip bolýar da, ýeň tez gidende. Gözüňize gelsin, bir çölüň içinde bir ýer. Öňe adamlar ýaşaýar, ýaşaýyş bar. Indi şo taýda Xitaylar gaz aktarşy işlerini geçiripdirler şo ýyllarda 2013-2014 ýylynda. Gaz aktarış bir bazasyna urupdurlar. Soň şo taýda da wagtlaýynça işler ýaly şo bazada. İşler ýaly adamlary o işe çağırıpdyr, iş almak üçin. Soň pikredin, ýoluň uzaklygyny näme üçin aýtdym? Şo ildeşimiz biziň töweregimizden, dostlukdan ýörep gidip iş üçin gidipdir. İş üçin gidýär. İşsizlik düşüp biljeňiz. Şo ýyllarda da iş ýok. Ýoksa şonça ýere gidip işlenermi? Diýip sorarsyňyz. Öýüňi taşlap, ondan soň daşary ýurtlara da çykyp başladylar. O aýry bir mesele. Indi soň barypdyrlar şo taýda toýuň adamy bar diýe. Gatykän adam alýan işgärlere, işçi sanam gaty az diýe. Gaz aktarış üçin. Piredin ullakan bir neme däl, önümçilik däl. Ödem gysga wagtlaýyn bir ýyl gaz tapsalar ýa-da tapmasalar diýen ýaly gidip gelýärler o taýa. Soň görüpdir gatykän adam bar diýe, soň bir konteynerler bar eken de, soň konteyneriň üstüne çykyp bir Xitayly bar diýe, ýanynda da 2 sany türkmen oturmuş adamlar iş almak üçin. Soň görüpdir gatykän adam bar. Emmesem işe girermen. Soň Xitayly çyýt-çyýtleýän eken. Çyýt-çyýtlep iki türkmen bilen gurrun edýär. Bunu ildeşimiz gurrun berýär. Soň garaşdyrypdyr epesli wagt. Soň Xitayly aýdypdyr türkmene ýanyndaky. Olam terjime edýärmiş-de. Türkmenistanda köp adam rusça bilen, Xitaylar çatpat rusça bilýän bolmaly. Meniň bilişim boýunça ýa-da bilýän hem däldir diýeli. Garas terjimeçisi türkmen ýanynda otyr. Soň bu Xitayly terjimeçi aýdýar. Şu çyýtleri ýere oklajak, ýere taşlajak, zynjak. Kim iň köp jemläp gelse şonu iş aljak diýýärmiş. Ýalňyş eşitmediňiz. Çyýt-çyýtlap dursaň pikredin konteyneriň üstüne çykypdyr. Adamlar hem aşagda. Toýuň adam ýaly işe girmek üçin garaşýar. Soň Xitaylynyň kellesine bir pikir gelýär. Bular näme etsem prikol tutaryn diýip şonuň ýaly bir nemeler gelýän bolmaly. Şu çyýtleri ýere oklajak. Iň köp getirenleri şo iş aljak diýärmiş. Soň hakykatda hem şey edipdir, oklapdyr. Soň tozoň ýene näme bolup ortalyk garşypdyr. Soň o taýdan bir-iki adamlar onu görüp utanyp izine gaýdypdyr. Indi gyzykly tarapy garşylyk görkezilmändir. Garşylyk görkezilmänligi bir aýry bir mesele. Onuň üstünde häzir wagt galsa
durup geçeriz. Bir 15 minutluk gurur vermeye planlaştırdım bunu. Son ne hilser ediyorsunuz şu yağdaya? Bir Xitaylı senin toprağına, yurduna geliyor. O iş götürülen başka da iş yoktuğunu görüyor. Bu halkın bir mertebesiz, avraysızdığını görüyor. Son kellesine pikir geliyor. O şu çiğitleri yere oklasam kim köp cemlep, o çöplep gelse şonu iş alacak diye. Özümüz pikir edin. O bir yani nemen canlandırın bir Xitaylı. O siz işe girmek için bardınız, o yere çigit atacak, yerden çöple deyip. Yani yere atılan, yere düşen pulu almayalar da. Mayda pulu olsa. Bu çigit meselesi de öyle. O illeşler bunu ne için gurur verdim? Bu katı bir möhüm bir vaka. O Xitaylı mesele ortaya çıkandan soň illeşmesi gurur verdi. Yine şu tayda ekranda görýäniňiz Xitay Orta Aziýadaky nemeler näme diýe öz ıhtiýarly bolmayan liderler diýeli. Öz ıhtiýarly bolmayan liderler. O Cemlen yerem o Ding dinastiýasy, Tang ýa-da Tang, ýalňyş aýtdym, Tang dinastiýasy bolmaly. Tang dinastiýasyna üýşürýär. Tang dinastiýasynyň o wagty çoňur o taryhy bar. 1800-nji ýyllarda esasen Orta Aziýadaky Oğuzlara we beýleki türk milletlere hatta Eýrana çelli hüjüm edýärler. Basyp alýarlar, ýa bir imperialist bir nämäni ýöredýärler-de. Bir tarapdan Araplar şu yıllarda, bir tarapdan hem tarih okusanız neme diýendir, ýa Oğuzlar, Gökler, Uýgurlaryň dargaýşy. Hemmesem şu yıllarda dargaýa. Bir tarapdan Xitaylar hüjüm edýär. Ýa gün doğrudan. Gün ortadan hem bolsa Araplar hüjüm edýär şu yıllarda. Ýa Emevi Araplarda Emevi döwleti, Xitaylarda Tang dinastiýasy. Ara alýa, o şey dip dargaýa. Ýa şondan bäri bir adam şekilli döwlet bolmady, bir kısan bolan boldy. Olaram gysga wagtyň içinde dargap gitdi. Diňe şol ýokarda Oğuz Ýapgut diýip bir Hazar nemesine bagly bir ýapguluk diýilýär-de. Näme diýilýär ona? Ştat ýaly. Ştat gözüňizde ýetirin, ýa Amerikan Birleşen Ştatlar diýär. Şonuň ýaly bir näme federal bir bölek galýa. Onuň daşynda şeýle indi şu Tang dinastiýasy Orta Aziýany ýene-de täzeden basyp alýan diýilen işaretde şunu adamlar şu taýa jemleýär. Bunu kan syýasy nemelerde ulanan oklar ekeni, ýöreýte ýagdaýlarda ulanýan ekenler, bulam diýmek ýöreýte ýagdaý bolmaly. Bularyň plany Orta Aziýany nemetmek. Näme üçin? Orta Aziýada çyğmal we energiýa gatkan. Adamam az we sowatsuz. Az adamly sowatsuz ýerde çyğmal we energiýa gereksiz ýaglak bolýar. Şo yerli halk üçin, sen düşünen nokta sowatsuz bolan üçin. Bularam şonu aljak. Indi Xitay dünýäde iň köp energiýa we çyğmal sarp edýän, tüketýän bir ýurt. Dünýäde iň köp çyğmal we energiýa sarp edýär. Iqtisady model sebäpli. Indi şu waka, şu surat bilen ýa çigit-çigitleýän bir Xitaylynyň misalyny ikisini birleşdiriň, näme çykýar orta? Indi men bunu bir o milletiň ýamanlamak üçin däl-de, ýa köp adamlar şeýlede pikir etmegi mümkin. Ya pikir etmersiňiz ýöne şeýle bir pikir döremegi mümkin. Çykmazmy soň diýip. O Xitaylyň tarapyndan seretsen, ýa bir Xitayly, sen häzir başga bir ýurda gitdiň, ýa sen özüň pikir et. O Xitaýa gitdiň diýeli. O Xitay ösmedik, sowatsuz bolsun. O sen hem
beýige depä çykdyň konteynerin üstünden aşağı serediýän Xitay halkyna çigit-çigitläp dursun. Şu çigidi ýere oklajak. Näçe köp getiren bolsa şoňa iş berjek diýip aýtsaňyz nähil bor? Ýene edil şo zata oba bize getirip edýärler we aýtjak bolýanym hem bir döwlet maştabynda, ullugunda ve bir Xitayly ululugunda da şol bir zady görýäs häzir. Bunu çoňura o pikirlenmeli her bir watandaş täze dünýä şu wagt üýtgäpdir. Dünýä üýtgeýäni görýäňiz, ýani en azyndan Ukraina urşuny görýänsiňizdir. Ukraina urşy bir global urşdur aslında. Global urşam totalitarlar bilen nämäniň arasynda erkinlikçilerin, ýani demokratik ýurtlaryň arasyndaky bolýan urş, Ukrainadaky urş aslında. Indi Xitay haýsy tarapynda diýip tutsaňyz, o totalitar tarapynda. Totalitar näme diýmek? Totalitar diýmek o kanunyň döwletiň bähbidine işleýän ýa-da bir toparyň bähbidine işleýän ýurdu. Ýani Türkmenistany gözeňize getirin. Türkmenistanda kanun o kimin bähbidine işleýär? Zalimlaryň, güýji ele geçirenleriň ýa-da bir Berdimuhammedowlar ýa tapawut ýok, ýani familiýalar üýtgäpdiler. Ýöne nemeler edilýän işler üýtgemes. Ýagda şeýleräk bu işte. Bunu ýaýradyň gaty möhüm bir zat öňümüzdäki hop, nähil hop, o wagtda baswalar meni näme diýip sorasaňyz eýleder. O Türkmenistany sömürmek üçin elinden geleni eder. Häzir Orsiýadyň eden indi Ors indi bundan soň dargama üçin dargama fazasyna girdi. Onu bir gyra çekip goýsaňyz hem bar. Ýöne wagtda ýerjekine bundan soň bütün sizin tebii baýlyklaryňyz Xitaýa hyzmat etmegiň isleýäňizmi? Mysal üçin Xitaýa gaz satylýar, näçe ýyldan bäri Niýazow döwründen bäri gaz satylýar, tebii gaz. Ýöne Türkmenistan Xitaýa 8-11 milliard dollar bergisi bar. Ýani gaz satýar hem bergisi bar. Näde bolup bilýär bu? Ýani hem gazyny alýar hem senden pul alýar. Şeýle bir zat mümkinmi? Ine mümkin. Näde mümkin? Ine şu iň sağ tarapda görýäňiz Berdimuhammedow, kiçi Berdimuhammedow. Ýani şunuň ýaly samsyklary bolsa bolup bilýär. Şonuň üçin ýurdu millileşdirmeli biz. O ýurduň içinde milliýetçilik artmaly. Milliýetçilikdir daşarky ýurduň howplaryndan goraýan. Mysal üçin bunu ösen ýurtlardan Fransiýa barsaňyz hem şonu duýýaňyz. Gollandiýa barsaňyz hem duýýaňyz. Germaniýa barsaňyz hem şu milliýetçilik duýgusyny duýýaňyz. Şu milliýetçilik duýgusy bulary aýakda saklap duran demedir ýa-ni bir baýdagyň eýe çykýanlary da. Bizde şo zat ýok, gynansak da. Gynançly ýagdaý bir tarapdan seretsen, ýöne bunu düşündirmegimiz gerekli, düşündirsek hemme zat ýerine oturýar we halk köpçülik düşünse bu zatlar bolmalsa ýaly bolmaýar. Biziň Xitay ýaly esasan Xitay ýaly ýa-da Orsiýet ýaly ýurtlar, ýani totalitar ýurtlary hiç ýyly mätäçligimiz ýok. Bizdiň ösen ýurtlar bilen diňe ykdysat we syýasy gatnaşyklar edip bilersiz. Totalitar ýurtlar bilen aňsat ýani içginlikde gatnaşyk bolmaly däldir. Näme üçin diýip sorasaňyz, seniň elinde tebii gaz bar. Tebii gazy almak üçin göz dikip duran, göz gızdyryp duran şunuň ýaly ýurtlarynda kanun halkyň bähbidine işlemeýän sistemalar bar. Şonuň üçin şondan hüşgär bolmamyz gaty möhüm. Soň bu mana edilende Xitay şu taýa çağırdı, ine şu häzir görüp duran suratyňyz o nemede Orta Aziýada howpsuzlyk meselesi diýär. Indi üns berýän bolsaňyz Russiýada o howpsuzlyk meselesi diýip ýani
Taliban basyp alar gorkusuna ýaradyýar. Ýoksam Taliban bilen orset dost. Ýa-ni biz Talibandan gorant bilmejek bolsak, biz millet bolmaly, bir başga bir milletiň arkasyndan millet bolýan bolsa bolmaly we millet hem däl häzir gynasakda. Türkmenistan millet däl, millet bolsa şeýdip mertebämiz ýa-ni çigit-çigitleýän bir Hytaýyň öňünde düşürilmez. De. Garşylyk bererdi. Şo Hytaýy şol konteynerin üstünden aşağı çekip paýyny bererdiler. Onu etmendirler. Yani bundan soň etmelidir. Ýa-ni bir millet bolup galjak bolsa etmelidir. Şeylerek bir ýagdaý. Orsuň sömüren ýa-ni bizim gazymyzy, tebiatymyzy, ýa-ni sizin enatalaryňyza ýygdyran paxtalary ýeterlikli däl, birem o üstüne o Hytaýyň goşulmagyny isleýäňizmi? Sonra o şeýle. İslemeýäňiz elbetde, islemeýän bolsaňyz bu zatlaryň farkyna barmak gerekli. Gürleşmek gerekli öz aralarınızda. Şonda çözülýär. İyileşler, sağ olun. Yine de görüşýänçek.